Türkmenistanyň prezidenti soňky bir näçe günüň dowamında ýokary derejeli türkmen emeldarlarynyň inçemesine käýinç yglan etdi. Şol bir wagtda adatça bolşýaly retmiýetlere berilen käýinçleriň jikmejikleri aýan edilmedi. 29-njy iýulda geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişlen mejlisiniň dowamında prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdun gurulşy, senagat we energetika toplumyna gözegçiligi edýän vitse-premier Çarmyrat Purçekowa iste göýberen kemçilikleri üçin käýinç yglan etdi. Şeýle-de Berdimuhammedow ýokardaky umumy kesitleme bilen ýurdun medeniýet we habar teristlerine gözegçiligi edýän vitse-premier Mähri Jemal Memmedowa käýinç berdi. Bu käýinçleriň ertesi güni, ýagny 30-njy iýulda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň mejlisiniň dowamında Türkmen prezidenti Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Maksat Hudaýguliýew wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän iste göýberen kemçilikleri üçin bir käýinç yglan etdi we ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky gezek duýdurdy. Şeýle-de mejlisiň dowamında şol bir kesitleme bilen ýurdun içeri işler ministri Muhammed Hydyrowa hem käýinç yglan edildi. Soňky aýlardan bäri martda prezident saýlanan Berdimuhammedow ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň isinden barha köp nägile bolýar. Geçen aýyň başynda iki howpsuzlyk resmiýetine käýinç yglan edilip, baş prokuror hem wezipesinden boşadyldy. 5-nji iýulda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň nowatdaky mejlisinde Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň sekretary Begenç Gündogdyýew hem-de Milli Howpsuzlyk ministri Gurbanmurat Annaýewa käýinç yglan edildi. Bu käýinçleriň ikisi-de ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetleriniň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän iste göýberen kemçilikleri üçin diýen düşündürüş bilen esaslandyryldy. Ýöne döwlet medeniýeti iste göýberilen kemçilikleri aýdyňlaşdyrmady. 4-nji iýunda bolsa Berdimuhammedow ýurdun owu hojalygy pudugynda we sewda toplumynda dowam edýän kynçylyklaryň arasynda bu iki pudugyň degişlilikdäki ýol başçylary Esenmurat Orazeldiýew we Çary Gylyjewy wezipelerinden boşatdy. Türkmenistanda resmiýetlere bir käýinç soňky duýduruş bermek, şol sanda olary ýygy-ýygydan çalşyrmak adaty bir dada öwrüldi. Şol bir wagtda emeldarlaryň ol ýa-da beýleki wezipe haýsy başarnyklary esasynda bellenilýändigi, soň olaryň näme sebäpden wezipesinden boşadylýandygy doly mälim bolman galýar. Şeýle-de durly döwürlerde türmäge batylan öňkü resmiýetleriň soňky ykballary bendilikde ýogulmagynyň anyk sebäpleri aýdylmaýar. Türkmenistanda itler we pişikler köpçüliklerin tutulýar we öldürilýär. Haýwanlaryň soňky hepde zalymlyk bilen tutulmagynyň dowam etdirilmegi, itleriň öldürilmegini bir kanunçylyk diýip kesgitleýän täze kanunyň kabul edilmegine gabat geldi. Türkmenawatda itleriň ýok edilmegi dowam etdirilýär. Azatlyň yerli habarçysy öý dolandyryş edaralaryna iýdeksiz itleri tutmak baradaky buýrugyň jemaat hyzmatlary gullugy tarapyndan berilýänligini habar berdi. Onun sözlerine göre haýwanlary tutmaga gatnaşan her bir işgär gündelik planyny ýerine ýetirmäge borçly. Günne 7 tutmak düzgünü kesgitlendi. Käbir öý dolandyryş edarasy buýrugy ret edýär. Emma iň işçiň başlykly ýerine ýetirji edara kimki etrawyna ýerleşýär. Dip Azatlyň Türkmenawatdaky habarçysy aýdýar. Habarçynyň beren telefon belgilerini zaň edip şäheriň jemaat hyzmatlary edarasy bilen habarlaşmaga tynaşdyk, emma şu wagtda çenli düşündürüş alyp bilmedik. Bu aralykda Türkmenawatda öý itleri hem tutulýar. Azatlyň habarçysyna mälim bolan wakalaryň birinde dükanyň öňünde eýeti tarapyndan gysga wagtlyk daňlyp galdyrylan bir it urulyp öldürilipdir. Azatlyň habarçysy bolup geçýän ýagdaýlara gaharly it eýleriniň bilelikde häkimetlere ýüz tutanlygyny habar berdi. Dün aýallar itlerini alyp gaýtmak üçin kimki etrawynaky zaý dolandyryş edarasyna geldi. Olary akşam saat 5-de gelmeli gaýdylýar. Ýöne ağırlanýar. Şol wagtda çenli haýwanlaryň hemmesi ýok edilýär. Jemaat gullugynyň başlygy bolsa olara täze kanun bilen süpürülmegi maslahat berýär. Dip habarçymyz aýdýar. Soňky günlerde Türkmenawatda suratda düşürilen bir näçe video azatlyga el ýeterli boldy. Olaryň birinde itleriň saklanýan bir näçe ýerleri görkezilýär. Olar ýykan ýumran, içi we daş töweregi hapa, ýarym ýer zeminlerde ýerleşýän demir gözenekli hapasalarda daşy polietilen bilen örtülen haýwanlaryň jesetlerini görmek mümkin. Videoda görkezilýän ýagdaý barada gurrun berýän ses töwerek daşda elkenç ýytyň bardygyny aýdýar. Şoňa meňdeş ýagdaý soňky günlerde paýtagtda hem gözeýilýär. Bu ýerde de itler tutmak we ýok etmek dowam etdirilýär. Pişikler hem öldürilýär. Bu arada gurrun berýän habarçylar geçen hepdeniň ahirinde çoğunluda itleriň köpçülikligiň ýok edilenligini aýtdylar.
Aşgabatdaky habarçylar öýlerde saklanýan haýwanlaryň hem şugunlar tutulýanlygyny aýdarlar. Dün Aşgabatda jemaat hyzmatlary gullugynyň işärleri howlularyň birinden bir öý itini alyp gitdiler. Olar onuň eýetiniň bardygyny bilýärdiler. Eýeti ony angardan ýygyny alyp bildi. Ondan 100 manat pul alyp itini berdiler. Şugun eýeti itini veterinara görkezmek üçin alyp gitdi. Bir-iki günlükde tutulup diri galan haýwanlary halas edip bolýar. Egerde ol angarda has uzak durup soň halas edilse, olar köplenç ölýär diýip Aşgabatly it eýleriniň biri Adatlyk radiosuna 29-njy ýylda gurrun berdi. Çoğunluda kangara barıp gören Aşgabatly söhbetdeşlerimizin yeni biri ol yerde ölüm halyndaky itlerin köpdigini aýdar. Haýwanlary goraýjylar we rehimli ýaşaýjylar olary satyn almagy köplenç ýetişmeýärler ýa-da başarmaýarlar. Öýlerde saklanýan itleri we pişikleri alyp gitmek ýaly ýagdaýlar mundan öňem köp ýüze çykypdy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä haýwanlary tutmak işine çekilýän jemaat gulluklarynyň işgärleri gündelik planlaryny berza etmek üçin ýydaksız haýwanlar tapman öýlerdäki itleri we pişikleri dürli ýollar bilen awlapdy. Şeýle hem olar it pişikleri tutmak işine yerli ilatyş bolsanda çağılary çekipdi. Türkmenabatdaky habarçylar köpleriň haýwanlara görkezilýän rehimsizligi ýazgarýandyklaryny ýöne öý dolandyryş edaralaryny ýygy giderli ýüzlenmäge mezbur bolýan ýaşaýjylaryň yerli häkimetler bilen tersleşmekden hawatyr edýänligini aýdar. Hususan da köp maşgala öý dolandyryş edarasyndan alynýan resmi namalara şolsanda azyk satyn almak üçin soralýan spravkalara garaşly bolýar. Türkmenabatda kemsedici payok düzgünü henizm saklanýar. Bir towuk buğday, 1 kilogram şeker we bir çüýşe güne bakar ýagy ýaly adygy satyn almak üçin her bir maşgala her aýda öý dolandyryş edarasyndan resmi nama almaly bolýar. Onam başlyk bir näçe sagatlap garaşdyryp berýär diýip habarçymyz aýtdy. Bu aralykda haýwanlary goraýjylar we sosial media ulanjylary bolup geçýän wakalary ara alyp maslahatlaşýarlar we häkimetleriň täze kanuny döwlet edaralarynyň itlere we pişikleri edýän rehimsizligini bet etmek üçin däldi. Eýsem haýwanlary goraýanlary ýydarlamak üçin ulanmagyndan howatyrlanýarlar. Adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşmeleriň biri şu wagtda çenlikleri we pişikleri awlamak we ýok etmek baradaky ähli buýruklaryň ýokurdan edilenligini aýtdy. Türkmenistanyň dürli şäherlerinde itleriň rehimsizlik bilen tutulmagy, itleri goramak baradaky kanunyň kabul edilen wagtyna gawat geldi. Ýatlasak 24-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan gol çekilen itleri köpeltmek we kinologik işler barada täze kanun 26-njy iýulda metbuatda çap boldy. Kanun itlere rehimsizligi gadagan edýär. Kanunyň 24-nji maddasyna laýyklykda itlere rehimsizlik etmek, bilkaslyň öldürmek, olara şiket ýetirmek ýa-da perway garamagyň netijesinde itlere hop salmak ýa-da saglygyna uly ziýan ýetirmek ýaly zatlary bir kanun hereketler diýilip ketgitlenýär. Türkmenistanyň döwlet habar teristleri 29-njy iýulda atletinde bu seneden bir hepde ozal ýurda dolanan haç ziyaretçileriniň watanyna gaýdyp gelendiklerini ma'lum etdiler. Haç pardyna ýerine ýetiren eýleşlerimiz watanymyza gaýdyp gelýär. Ýatlatdyk Azatlyk 2-nji iýulda haç party üçin Saud Arabistanyna giden 270 türkmen ziyaretçileriniň 20-nji iýulda ýurdun etat karantin zowluklary ýerleşýän Türkmenabada dolanandyklaryny we destine bir hepde möhlet bilen üzüňleşdirilendiklerini anyklapdy. Sol purta çeşmelerimiz ziyaretçilerin karantinde bir hepde geçireninden soň türkmen mediasynda olaryň hamaly sol purta dolanandygy barada habar berilejekdigini gurrun beripdiler. 29-njy ýylda irden haç pardyndan gelen ziyaretçilerin ählisini karantin zowlugundan aeroporta getirdiler. Lewapyrlar şol ýerden göni öýlerine berildi. Marly hajylary öz sebitine ýörüýte awtobus bilen uğratdylar. Ahal, Balkan we Daşowuz vilayatlaryndan bolanlar bolsa ýörüýte çorda Aşgabatdy berildi. Diýip 30-njy iýulda Giýişlik Türkmenabadyň aeroportundaky ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Bellemeli ýeri Watan habarlar gepleşiginiň 29-njy iýulda aksam göwürilen sanynda ýurda dolanandygy aýdylýan ziyaretçilerin boyun 737 kysymly uçurdan 50 baýdakly düşýän purtotlary görkezildi. Emma 2-nji iýulda türkmen ziyaretçileri has uly gowrumly boyun 777 kysymly uçurda Saud Arabistanyna tarap ýoly düşüpdiler. Aeroportdaky çeşmämiz lewaply we marly hajylaryň Aşgabatda uğradylmandygy sebäpli beýlikleriň has kiçik gowrumly uçur bilen paýtagta ýolanandygyny aýtdy. Geçen anny döwlet telewizionyasynda görkezilen reportajda çykyş eden hajylaryň hiç birinde bir hepde möhlet bilen karantinde saklanandykları barada gurrun etmediler.
Munun deregine adatça bolşýaly amal eden hac ziyaretlary üçin-de ýurtbaş tutunyny alkys okudylar. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynç döwrüne arkadaly hac ferdarymyzyň parasatly siýasaty netijesinde Saudi Arabistanyň paşalygy bolan Mekke hem Medine şäherine hac parna ziyaret etmeklik üçin döwletimiziň ähli dini wekillerini hac parna ziyarete iberdi. Türkmenistanda koronavirusyň ýokdugyny erjellik bilen inkar edýän türkmen häkimetleri gowşudylan pandemiýa çäklendirmelerini ýygyna gaýtaryp başlamagy bilen bir hatarda daşary ýurtlardan gelen ýolukçylary 7 gün möhlet bilen karantinde saklamak düzgünlerini hem öz güýjünde saklaýar. Şu ýyl Türkmenistandan 275 adam 20-20 iýul aralygynda Saudi Arabistanynda hac ziyaretinde boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň 23 iýulda gol çeken fermanyna görä, ýurdun ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen Howa ýolları agentligine ziyaretçilary Saudi Arabistany padşalygyna eltmek we ýygyna getirmek üçin agentligiň öz teristleriniň hasabyna ýürüýte gatnawy guramak tawsyryldy. Türkmenistanyň hac ziyaretçilary 2 ýyl ara kesmeden soň has takygy 2019-njy ýyldan bäri ilkinji gezek Saudi Arabistanynda bolup hac pardyny berja etdiler. Saudi Arabistany soňky 2 ýyl bäri dowam eden pandemiýa zerarly daşary ýurtlardan ziyaretçi kabul etmegi wagtlaryny toktadypdy. Geçen ýyl padşalyk hac ziyaretini diňe tanjym edilen ýerli ilata illetirli edipdi. Dünýäwi döwlet bolan Türkmenistan garaşlygyny alany bäri ýylda diňe çäkli ziyaretçini takminan 150-280 adamy döwlet ýardymy bilen hac pardylaryny berja etmäge iýerip gelýär. Ýöne Saudi Arabistanynyň Türkmenistany ziyaretçilaryň sany boýunça kesiklen kwotasynyň bir näçe müň adamdan ibaratlygy habar berilýär. Hökümetçi Türkmen portal nesiri aprelde Saudi Arabistanynyň bu ýyl Türkmenistany 2083 hac kwotasyny berendigine habar berdi. Galy berse de habarçylarymyz Türkmenistanda hac ziyaretiniň gurumçylygynyň töweregindäki pary berim barada hem her ýyl diýen ýaly habar berýärler. 17-nji iýunda hac ziyaretini dalaşgär bir Türkmenistany ziyareti dalaşgärlaryň tanawyna goşulmak üçin din resmiýetleriniň araçylaryň üstü bilen özünden ilki $3000, soňra $4000-5000 müçberinde tölek sorandygyny gurrun beripdi. Şu ayın başında Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Liwat welaýatynda hac ziyaretiniň 44 raýatyň iberlendigini we olaryň aglabatynyň öňkü wezipeleri resmiýetlerdigini ýa-da telekçilerdigini anykladylar. 29-njy iýulda Watan habarlar gepleşiginde berilen reportajda haja giden türkmen ziyaretçileriniň arasynda degişlilikdäki has ýaş, ýagny orta ýaşly adamlary hem tinlata bolýar.